Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Ben jurnalist Allah Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 30-njy ýuly. Bugün köpleşiginde men birazrak ödümüň butparadlyk keselmesi barada gurrun etmekçi. Butparadlyk diýilende öňülen näme gözüne gelýär? Şu bizde bar bolan düşünjeye görä butparadlyk adamyň ödümünden nähildir bir dünýägi obyekti goýup, bir şekli ýa-da heykeli buty goýup şoňa şokunup oturan bir adam gözüne gelýär-de, bir dinlar adam. Bir tarapdan dini nukta nazardan o dogry. Şu öz döwrüne manizmi ýagny ýeki hudaýlygy wagt eden peýgamberler, wagt nesihatçylar şol öz dua dileglerini, hajatlaryny haýtadyr bir şekillen dünýäwi obyektden dilep oturan adamlara şulatlaryň hemmesiniň aňyrsynda, şulatlaryň hemmesiniň ýok bolsunda bir ruhy güýjüň, Taňryň, Allah'ın ya Hudaýyň bardygyny düşündirip, bir ýeke güýjüň bardygyny düşündirip, şoňa tagdim etmekli, şo dilegiňi şoňa gönükdirmekli ünnäpdirler-de. Bu butparadlygyň dini ideologiýadaky bir görnüşi. Ýöne butparadlyk diýilýän zat şol dünýäwi obyekti hudaýlaşdyrmak diýilýän zat siyasi ideologiýada bar zat ödem giň ýaýran zat. Nähili geňeşdirdi. Men şo Sowiet häkimet ýyllarynda alınıp barlan ideologiýany ýatlaýanlar şo kommunistik ideologiýa her näçe ateistik ideologiýa hasaplanan bolsa şol ideologiýada diniň hemme aspektleri bolan. Dige Hudaý diýilen södülün ulanmadyk. Ýöne dini maksud bolan ähli zatlar şo taýda bady. Diýmek meni näme gözüňe tutýan? Şol kommunistik ideologiýaň düýün tutan adamlara edil peýgambere Hudaýa secde edilýär, secde edilýär. Şolar hiç ýeri kemçiliksiz, şirksiz diýilip hasaplanýar. Şolar tanqiddan daşarda diýip hasaplanýar. Şolar tanqid edilmesiz. Şolar absolut bir derejedäki şahslar diýilip hasaplanýar. Näýöne bir mysal getireýin. Şol bizin hendi kiçijik kak, şo çağa kak, bir de ögrejädiler-de, şu Lenin ýa, şu kommunistik revolýusiýany amala aşyran, şoňa liderlik eden, şoňa serdarlyk eden Lenin ömründe bir gedek ýalňyşypdyr diýädiler. Ululardan eşdiýädik-de. Munyň bir gedek men şu 5-nji, 6-njy klasda kam taryh molumyza sora berdim-de. Molum şu Lenin bir gedek ýalňyşypdyr diýerler bolýan. Şo niýe de ýalňyşdyk diýip soramda. Şo molumyz ba, şo Leniniň haýsydyr bir zatda ýalňyşanlygyny aýtmakdan hem gorkdy. Şoňa dogry jogap berip bilmedi. Hawa belki ýalňyşda ýalňyşandyr ýöne olam ýalňyş diýilip hasaplanan nok diýdi. Şoň ýalňyşyny aýtmakdan saklandy. Bu näme üçin edilýärdi? Näme üçin adamlar özlerini şo kommunistik ideologiýada da şolar ýaly alyp barýardy? Sebebi şol öz analylayan obyektinden öz uýan tagdim edýän obyektinden kemçilik görmelärlik düşünýär. Sebebi kommunistik ideologiýaň düýün tutan adamlarda kemçilik bar bolsa, onda şo ideologiýaň özünde de kemçilik bar bolaýmasyn diýip adamlarda şuha dörer diýilen düşünje bilen edilýärdi. Ýürüýte edilýärdi, ýürüýte tiýata dalynyp bar. Şoň üçin biz şagalykdan başlap şolary hudaýlaşdyrýardyk, şolara bu tökmünde çokunýardyk. Çokunupdyk. So ýanky diýen dini secde etmeýän hemme aspektleri, hemme alamatlar şo taýda bardy diýip aýtmagymyň sebebi ýöne ýerden, sebebi hakykatdan şoňa tagdim edilýärdi. Lenin barada, Stalin barada goşgular ýazylýardy, aýdymlar düzülýärdi, aýdym aýdýardyk, tant edýärdik. Oňol yerleşdirilen mawzuleyne adamlar ziýarata barýardylar. Kenýeden barıp oturýarlar, şoňa tagdim edýänler. Ol ziýaret etmäň ana.
On kitaplarını öwrenýärdik. Edil Gurhany öwrenýärli adamlar şon kitaplarını öwrenýärdiler. Şondaky ýazylan zatlary edil dowa ýaly boýunlaryna asýardylar. Şoňa edil dowa ýaly garaýardylar. Şonu ýat bekleýärdiler. Şondan sitatalar getirýärdiler. Öýdem şonda kemçilik bardyr öýdülen okdy. Şonda hiç bir adam, şo Leninin kitabyny öwrenen adam şo Sowet häkimiýeti ýyllarynda şonda kemçilik bar, şu taýda şu ýalňyş aýdýar diýmek üçin öwrenen okdylar. Şonu öňlerine şey tutunmak üçin, inha şu öňlerine gollanma hökmünde ulanmak üçin aýdýardylar. Şu taýda Lenin şeýle diýär, ne bir şundan gollanmaly, ne bir şundan ruhlanmaly. Ne bir şun aýdanlaryna eýermeli diýip aýtmak üçin şonu öwrenýärdiler. Edil Gurhandan ýa başga bir İncilden sitata getirilýär. Şondan aýatlaryň aýdylýar, mysal getirilýär. Ana şolum dini duýgulara itaatlanýan zat. Şu ateistik ideýa diýilse diýilibersin. Ýöne psikologlar hem aýdýar. Şu dinarlara mahsus olan zat duýgular şu siyasi ideologiýadaky adamdan şoňa uýan adamdan hem duýgulary şonda ulanýan duýgular hem edil şolar ýaly duýgular diýip düşünýär. Şo bir duýgular oýnaýar adamyň içki duýgusunda. Şo dini ideologiýa ýa siyasi ideologiýa tapawdy ýok. Haçan şol haýsydyr bir ideýa ýa haýsydyr bir obyekt ideallaşdyrylanda, absolut derejeye göterilende şo taýda şol bir duýgular oýnaýar. Indi men buny näme üçin mysal getirip otyrym? Şol dinni ekstremizmiň bolşy ýaly. Bir zady butlaşdyrmak we bir zady ideallaşdyrmak. Şonu tankytdan, şirkden ýokary diýip hasaplamaklyk dini ekstremizme getirişi ýaly. Dinne ekstremizmin ýüze çykmagyna sebäp bolşy ýaly. Siyasi ideologiýada da bir ideologiýany ýa-da haýsydyr bir şahslary absolutlaşdyrmak, butlaşdyrmak olam ekstremizme getirýär. Şolam diktaturan, absolut diktaturan göremegine sebäp bolýar. Indi bu näme esasında ýüze çykýar? Edil şo kommunistik ideologiýada bolşy ýaly tankydyň ýok ýerinde ýüze çykýar şo ekstremizm. Şo butparadlyk, siyasi butparadlyk, tankydyň ýok ýerinde ýüze çykýar. Şo butparadlyk hem ahyrky netijede şo Sowet Soýuzynyň kommunistik ideologiýaň çalşamagyna getirdi. Şo ahyrky netijede kritika död gelip bilmeýänlik üçin çalşady. Sebäbi adamlary buta uýdurdylar. Şo buta uýdurup gelenlikleri üçin şo çalşady. Şo ýygynda durup bilmediler. Men ýene de bir waka ýadym şu ýerden Sowet häkimiýetini dowam edip durýar. Şo 1990-njy ýylda şo geçen gepleşiklemde bir ýatlan bir ogly ýigdimiz bar. Meň dostum Kakawa Şarif. Şo uniwersitetden çykarylanda okudan. Şo men öýüme gelip bir hepde ýaly bolanna. Men şonda şol oglany yerli dostlarym bilen, owadoşlarym bilen tanışdyraýyn diýip bir gowy görüşýän dostlarymı çağırdym. Bir oglan geldi, opozisiýa bilen meşgullanýar. Siyasi iş alyp barýar, siyasi garaşy üçin mene okudan kowulypdyr diýip aýtdym. Onuň gorkman dinlemäne gelen oglanlar boldy. Ýöne şo gelen oglanlar henidem şo kommunistik ideologiýa uýup ýörenler, şo çağalygyndan şo Lenini hudaýlaşdyran oglanlar da. Onuň şonda her kim terhili sora berýär da, ýani Kakawa Çara okumuş. Ýa-ma wagta çenli hemme kommunistik ideologiýany öwrenip bu düýündäki edilen zatlarym, jenaýatçylyklarym bilýän oglan. Indi şonda oglandan bir sora berdi, sen Lenine nähil garaýan? Kakawa Çara gün aýtdy. Lenin ýanyňyza gan hor diýdi. Şonda tas men dostlarymyň, ýerli dostlarymyň tas ýüregi ýarlypdy. Şonda oglandan bir aýtdy, sen häzir şu taýdan urulyp gidýän diýdi. Ýöne şu minneti Allah muratdan şeýkäýin Allah muratyň mehmany bolan şu ýene oglanlar boldy da. Bu näme alamaty?
Şol ana but paralygyň alamaty, siyasy but paralygyň alamaty. Şu haýsydyr bir şahsiýeti ideal derejäge göterip şonu tankytdan daşardy goýmaklyk. Şonu bir kemsizdir öýdüp şonu hudaýlaşdyrmaklyk. Ana şeýdi ben biz öz döwrümizde Niýazow hudaýlaşdyrdyk. Bizim halkymyz hudaýlaşdyrdy şonu. Şo Niýazow öz şahsiýet kulturyny esaslandyryp başlan wagtynda şonu tankyd etjek adamlar boldy. Biz hem şonu şeýdip hereket etdik. Ýöne şonu bizim alan jogabymyz näme boldy halkdan adamdan köpçüliginden dil ýetirmeýän. Siz görübilmeliçilik edýäňiz. Bizim döwletimiziň ötüşine, bizim liderimize badak atmaň, bölünçükler etjek bolmaň halkyň içinde. Şeýdi hem söz adatlygyny basyp ýatyran kim boldy? Halkyň özi boldy. Bizim agdymyzy semetdiren, bizim sözümizi semetdiren halkyň özi boldy. Şeýdi hem butlaşdyrdylar. Ruhnama kitabyna edil, Kur'ana taqdim edilýär, taqdim etdiler. Niýazowyň ödem soňky wagtlar anany wurdy. Şo kitabyň özüne Hudaý tarapyn berilendigini, özüne bir Hudaýyň bir wekili hasaplap wurdy. Şo kitapdan sitatları hatta mescitlere ýazyp wurdylar Kur'anyň aýatlary bilen bir hatarda. Şoňa garşy çykyş eden Türkmenistanyň müftisi Ibadullah ana türmäge bastı Niýazow. Şo taýda ýekiji erkek çykdy dinarlaryň içinde. Olam şo Ibadullah boldy. Galany Hudaýdan ýüze görüp ýerde Hudaý ýasadylar. Ana şoňa da siyasy but paralyk diýilýär. Indi men bu zatlary näme üçin ýanglydyp gurrunget otýur, näme üçin men şu temany gowdamakly makul bildim, zerur tapdym. Sebäbi soňky wagtlar ne daşary ýurtlarda iş alyp barýan opposision aktivistlerimiň bugün ýyllanmadyň arasynda ýanky ýaly siyasy but paralyk tendensiýasyny görýär. Olam näme de ýüze çykýar? Şu opposision liderleriň haýsydyr birine. Sen hel dil ýetirsen, dil ýetirmegem däl, şolaň edýän işini görkezip, şolaň haýsydyr bir kemçiligini görkezip, şonu tankydy analiz etjek bolýan bolýan. Saragy dessine teň üstüne hüjüm edýärler. Sen kim oňa dil ýetirer ýaly? Sen bölünçükler edýän. Sen görübilmezçilik edýän diýilen ýaly sözler ulanýar. Bu meni ýene de şo Sowet ideologiýasyndaky alınıp barılan siýasat ýatladyýar. Bu meni ýene de şo Niýazow döwründe halkyň özüni alyp barşyny ýatladyýar. Adamlar düşünýän okşumy. Esasan şo ýas nesil. Şu altyn asyr zamanynda kemale gelen nesil şu zatlara düşünýän ok. Gyýnan hatda köpüňiz jurnalistikaň nämedigine de düşünýäňiz ok. Jurnalistika diýmek gıybet etmek diýip düşünýär. Jurnalistika diýmek şaltak atmak diýip düşünýär. Iň dogry düşünýäniňiz diýilenler ýamanlamak bilen meşgullanýan diýär. Ol ulanýan sözleňizem o türkmeniň içindäki owaň owasyndaky o gıybetkeş aýallar ulanýan sözler şolar. Plan ýamannapdyr, plan aşyltak atdyr. O jurnalistika diýilen zat o däl. Jurnalistika näme üçin gerek? Siyasy durmuşda. Kemçilikleri ýüze çykarmak üçin gerek. Problemalary analiz etmek üçin gerek. Problemany näme üçin analiz etmeli, näme üçin kemçilikleri ýüze çykarmaly, şolary çözmek üçin, düzeltmek üçin wagtynda. Şoň üçin gerek. Şoň üçin media, jurnalizma dördünji häkimet diýilýär. Sebäbi siyasy durmuşda, döwletiň durmuşunda, halkyň durmuşunda edil häkimet organy ýaly rol oýnaýar şol. Kemçilikleri düzeltmekde. Şolar ýaly güýji bolandan şoňa häkimet organy ýaly baha berýärler. Bolmasa häkimetiň strukturasyna giren ok media ýa jurnalistika. Şoň üçin indi bolýa Türkmenistanyň öz içinde erkin jurnalistikaň ýoklugy üçin siz düşünýäňiz köpüňiz.
Gözüňizi açyp gören zadyňyz şo bir buty, şo bir şahsiýeti mahabatlandyrmak, şonu hudaýlaşdyrmak, şoňa tagdim etmek siziň köpüňiziň gören zadyňyz. Telewizionyny açsaňam hiç şeýle diskussiýa da ýok, tankydam ýok, tankydy analizam ýok. Hemme zat gulala gulluk. Bu kim daşyndan tankyd edýän bolsa olaram halkyň düşmany diýip atlandyrmak, biziň ösüşimizi, bizi görebilmezçilik edýänler diýip atlandyrmak. Şeý diýip kemala geldi. Giden bir nesil. Şeý diýip hem gynansak da giden bir nesil but paradlary öwrüldi. Şonu ýadyň döwründe kemala gelen oğlum ýylyň ýanyna käbä tuştaýlar gelende şol niýazy tankyd edýän bolýar, gorkýarlar. Edil Hudaýa dil ýetiren adam ýaly garaýarlar. Şo garaýardylar şo döwür. Indi köpüňiz häzir şo ýurtdan, şo ýagdaýdan çykyp bärik daşary ýurtlara geldiňiz. Indi size yetmeýän zat näme? Şutaýyp geleňizden soňam bir şu yerli telewizionyny açyp, aýdaly siz Türkiýedemi, Orsiýetdemi, Amerikadami? Şu taýlardaky bir syýasy debatlara, syýasy diskussiýalara tomoşa etmek bir tendensiýasy ýok köpüňizde. Şolar barada hiç düşünjeňiziň ýoklugy görünýär. Men näme şunu aýdýan? Siziň ýazýan kommentariýaryň, köpüňiziň ýazýan kommentariýaryny da görýän. Siz diýmek şu taýlary gelibem, syýasy diskussiýalarda da tomoşa edýäňiz ok. Şu taýdaky syýasatçylaryň öz aralaryna alyp barýan debatlary, şolar näme üçin taýlawlaryň öňýany bir tankydlap çykyş edýärler. Halkyň ýa-da jurnalistlerin berýän sorawlaryna, kyn sorawlaryna jogap berip, derläp çykyş edýärler. Näme üçin edilýär şo zatlar? Sen halkyň öňüne düşýek bolýan, sen syýasatçy, plany, sen deputat saýlanjak bolýan, senin ha minister saýlanjak bolýan, senin ha prezident saýlanjak bolýan. Ýöne sen şoňa munasypmy? Hani sen şu sorawlara jogap berip bilýärmi? Hani sen kandidat, ine bir kandidat senin beýlik kandidat. Ine halkyň öňünde sahna çykyp durumda birek-biregiň aýbyny tapyň, birek-birege soraw beriň. Haýsyňyzyň has munasypdyňyzy görkediň diýip sahna çykarýarlar, garpyşdyrýarlar şolary. Keşelle kakmak üçin edilen ok. Şolardan haýsynyň has munasypdygyna göz ýetirmek üçin edilýär. Oň daşyndan jurnalistleriň öňüne getirilýär, ýa-ni deputatlar bolsun, ýa-ni kandidatlar da, ýa-ni prezidentlige kandidatlar bolsun, ýa deputatlyga kandidatlar bolsun. Jurnalistleriň öňüne oturdulyp soraw berilýär. Bir jurnalist ýa iki jurnalist däl, onlarça, yüzlerce jurnalistler şolara iýdigderli soraw berip durýarlar. Şo saýlaw kampaniýasy dowam edip durka, haýta saýlaw kampaniýasy gutorandan soňam, şolar hatda şol wezipelere saýlanandan soňam bu proses tamamlanan ok. Şolar tutan ýerlerine soraw berýärler. Ana mediýaň roly şol. Üstesine olaň garşydaşlary we syýasy garşydaşlary, beýlik partiýaň wekilleri. Şolaň kemçiliklerini gören ýerine, şolaň ýüzüne basyp ýene debat gurunýarlar, tankydy çykyş edýärler. Näme üçin edilýär? Şol halkyň bähbidi üçin edilýär. Halk kimin kimdigini bilsin. Erbediň içinden gowusyny saýlasyn, gowyň içinden ýene has gowusyny saýlasyn diýilip edilýär. Şonu etmesen, o dünýäň bir kanun, bir fundamental kanuny bar, garşylygyň ýok ýerinde ötüş ýok. Dialektik kanun şol. Tebigatda da garşylyk bolmasa ötüş bolanok. Adamda da, guramalarda da, sistemalarda da garşylyk bolmasa sagdan ötüş bolanok. Ötüş ýaly bolup görünýändir. Ýöne şo çüýrük zat, şo tankyda ýol berilmeýän sistemaň içi çüýrük. Şoň üçin kommunistik rejim çarşagjady. Şoň üçin köp sanly beýleki diktator rejim iň soňky güýjü bilen ýaraw bilen, güýjü Orwandan üstü bilen öz häkimiýetini taklajak bolýarlar. Gorky metody bilen. Näme üçin? Nämeden gorkýarlar? Feodallygyndan gorkýarlar. Şonu ýaraw bilen, güýç bilen, gorky duýgusy bilen basyp ýatyrjak bolýarlar. Eger şolar ýaly metod ulanylýan bolsa, diýmek şo taýda hiç şeýli adalatam ýok, çynnakyligam ýok, dogruçul iş hem ýok. Şoň üçin edilýär. Indi biziň illeşlemeden ulanýan häzirki metody nähili? Agdyny yum diýerler. Birine tehel tankydy garaýyş aýtjak bolsaň, edil şo diktatorlaryň ulanýan metod ulanjak. Bulan her biri, siziň köpüňiziň her biriniz kiçik bir diktatorlar.
Bir de söz azatlığı gerek geldiğiniz. Şey demek näme demek? Bir de demokrasiya gerek geldiğimek. Bir de yine de şolar ýaly häzir Türkmenistanyň içindäki ýaly rejim gerek diýmek. Köpüňi soňa düşüneňdi. Indi käbiriňe aýdarsaňyz, hawa bolýa, soňa goýa ýaly häzir aýdyp berseňiz, indi ýaňy bir opozisiýa, ýaňy bir ýoly düşürdi, ýaňy aýaklany urdy. Siziň edýän tankydyňyz biziň onamyzy elimizden alýar. Biz ruhdan düşürýär diýäniňiz bar. Indi şo garaýş dogry garaýş. Siziň onamyzy eliňizden alýan bolsa da edilýän tankydlar. Onda şo onamyňyz ýerlikli onamyka. Onu ýahyl onam tähli bir tankyd siziň onamyňyzy eliňizden alýar. Onda siziň onan ýan zadyňyz çüýrük bolar, mesalan, eger onu ýaly aňsatlyk bilen onamyňyzy eliňizden alyp bolýan bolsa. Mesela şu men onamymy, meňim onan ýan dünýäde bir uýan zadym, onan ýan zatlarym bar. Eger ýan zatlarym bar, bunu aýdyp oturmasam. Şo zatlarym tankyd edilýär, men onanjyma da urguruljak bolýar. Ýöne men şoňa begenýän. Eger men onan ýan zadymy kimdir biri tankydlap şoň wara ýalňyşdygyny subut edip bilse, şoň illüziýadygyny subut edip bilse, men şol adama sawolsyň aýdýar. Sawolsyň aýtmaga da taýýar. Näme üçin? Sebäbi men ýalan zady ananatym gelenok. Sebäbi men illüziýa ananatym gelenok. Men şu anan ýan zadymyň illüziýadygyny adamlar kimdir biri subut edip bilse, men şoňa sawolsyň aýtmaly. Sawol dogon gardaş, sen meni illüziýadan halat etdiň diýmeli. Men şoňa taýýar, men şonu diýýän. Men özüm mabatda da illüziýadan men halat etmäge kimdir biri kömek etse, men şoňa da sawolsyň aýtjak. Belki men özüm marada da illüziýa düşüp göründir. Şoň üçin men tankydy dinlemäge taýýar. Indi men jurnalist ýokmyn aýdýan. Ýöne siýasatçy ýokmyn, kimdir biri halkyň öňüne çykýan bolsa, şol adam hasam taýýar bolmaly. Ýanky ýaly tankydy analiza. Soraglara. Sebäbi siz halkyň ykbalyna jogap berjek bolup çykdyň. Eger siz ýöne tankyddan gorkýan bolsaňyz, diýmek onda siz öz götüňiziň gaýratyna anamyňyz ýokdur. Näme üçin sizde onda olar ýaly anamsyzlyk barka? Şo uly sorag derejä. Şolam maňa ýene sorag bermejegem bolsa sorag berdirer ýaly edýär. Näme üçin siz soragdan gaçýar? Näme üçin sorag berýän adam ýigrenýär? Ya şoňa garşy öz tarapdarlaryny küşürýär. Diýmek saňa gizler ýaly bir zat bar bolaýmasyn? Aňryňda bir puh bar bolaýmasyn? Onda şolar ýaly puh bar bolsa, puhly adam halkyň öňüne düşmelimi? Düşmäge münasipmi sen? Eger men şo soragy bolýa, men saňa sizine gorkýan bolsaňyz, siýasatçy ýokmyn aýdary. Ýöne näme üçin siziň ýygyňyzy eýerýän adamlar indi gorkmaly, size sorag berdirmekde. Bolýa aýdaly, size taýýar däl. Ýöne indi halkyň öýe talap etmelär. Dur, näme üçin sorag bermekden? Sorag bermelär. Näme üçin biz tankyd etmelär seni? Diýip halkyň öýe şolara sorag bermeli. Emma käbir adamlar näme diýär? Şo soragy berdirmejek bolýar. Beýdimek näme diýmek? Eýýän but jasallygyny aňla diýär. But jasapsaňyz, şol adamlar jasapdyr eýýän buty. Indi şo buty dilde girme. Näme üçin? Biz anamyzy ýitiresimiz gelenok. Birden biz illüziýa ananyp ýören bolaýmaly, şo illüziýamyzdan birden çagşak gidäýmesin, şonu çagşatmalyň, şonu çagşatjak dällimek bolýar. Ýok bagyşlaň. Eger siz haýsydyr bir illüziýa uýup ýören bolsaňyz, onu bir gün onu uýarsaňyz, iki gün uýarsaňyz, ýani üçüncü gün onu kimdir bir çagşadar. Men çagşatmadan başga bir çagşadar. Siýasatda, esasanam siýasatda. Wagtyna şo illüziýaňyza düşünýäňiz, şonça da has peýdali. Ersek gün öz şiginiňizi diýişläp ahmyr etmediliňi düşünşo gerek. Şoň üçin eger tankyd edilýän bolsa, oňa düşmançylyk hökmüne garamaň. Birinciden ilki üns bermelär, şo edilýän tankyd ýerliklimi? Şu edilýän tankydyň jany barmy? Şoňa üns bermeli.
Kimin tankid etdiýänine üns bermeň. Şoň aýdýan zadyny üns ber. Sen kim diýmeň tankid edýäne? Sen näme aýdýan diýin. Şoň üçin ha hindilen şu öz ögrüne Britaniýanyň koloniýasyndan azat bolmagyny ulur oýnan bir şahsiýeti bar. Mahatma Gandhi diýip, ýa-da jemgyýetçilik aktivisti, lideri, ödem filosof. Ödem bir ruhany hökmünde tanalan adam. Şoň bir sözi bar, şol aýdýa, tutuş ömrümiň dowamyny diýär, maňa iň köp peýda getiren adamlar maňa tagdim edenler däl, meni tankid edenlerdir diýär. Ýene bir gaýtarýar. Tutuş ömrümiň dowamyny diýär. Maňa iň köp peýda getiren adamlar maňa tagdim edenler däl, meni tankid edenlerdir diýär Mahatma Gandhi. Ana siýasatçylar özlerini şolar ýaly alyp barmaly. Alyp barjak bolmaly. Indi ýene ýanky soraga gaýdyp gelýän käbirler aýdýar-da. Siziň aýdýan tankydyňyz diýär, birden adamlar anamdan gaçyraýmasyn. Adamlar ruhdan düşüräýmesin. Men ýene şoň sebäbini düşündirjek bolýar. Näme üçin ruhdan gaçyrmaly? Käbirler aýdýar, opozisiýon liderlerinde häzir tankid edýäňiz bolýar, olar tankid etsedeman gitse diýär. Siz ýerinde durup biljekmi diýär. Olar ýaly sorag bermeliler. Näme üçin? Jurnalistika şu opozisiýon liderini ýa syýasy liderini ýerini almak üçin tankid eden ok. Dogry düzgün işletmek üçin tankid edýär. Aýaňy ýyşyk basýarmy? Şonu dogry bastyrmak üçin jurnalistika gerek. Şoň üçin tankid edýär. Tankid edýän adam hökman tankid edilýän adamyň ornuny eýlemeli diýilen düşünje ýok. Jurnalistik prezidenti tankid edýän bolsa şoň ýerine oturjak bolup tankid eden ok. Prezidenti halk üçin işletmek üçin dogry düzgün işletmek üçin aýdýar şo tankid. Şoňa şeýle düşünin. Indi şu tankida çıdaman kimdir biri gidýän bolsa ýa gitjek bolsa gitmeli, gitsin. Şo tankidi proses şoň üçin gerek. Şu päli düdük adamlar, päli düdük däl adamlaryň päliň düdük dälligini görkezmek üçin gerek. Şu päli düdük däl bolsa, eger päli düdük bolsa, şona maçmak üçin gerek. Kimiň päliň düdügini, kimiň päliň düdük dälligini nädip siz bilersiňiz, eger tankid bolmasa. Eger tankidi analiz bolmasa. Eger jurnalistika bolmasa, eger söýzatlyk bolmasa, siz nädip biljek şonu? Hiç şonu bilmeýär. Ýene de şo syýasy butparalyk döredürsiň. Şo tankidden gorap şeýdi otursaňyz, ýene de şol syýasy butparalyga balýar. Şoň üçin kimin kimdigini ýüze çykarmak üçin häzirden şo zatlar gerek. Edil häzirden gerek. Näme üçin gerek? Aýdaly näse jaý gurýaňyz, jaýyň fundamentini tutaňyzdy. Eger şo taýda fundamentin betonyny ýalňyş guýan bolsaňyz, fundamenti näde dogry guýan bolsaňyz, ýa fundamentin sementini az beren bolsaňyz, ýa sementi derek başga zat goşan bolsaňyz, daşyndan gelip bir adamym düşündirjek bolýar size. Şunuň ýalňyş edýäňiz ýene fundamentini näme dogry tutmaňyz diýip. O jaýyňy ýumurlar diýip duýduryş berýär. Ýa-da aýdaly siz ýem jaýyň kerpijini örüp berýärsiňiz. O kerpijim aýdaly toýundan näle çägeden guýrupdyr. O çägeden gurulan jaý bir küçükdek ýagyş uransaň ýumurlyk gitse bol. Şoňa birazjyk düşünýän adam daşyndan gelip düşündirjek bolýar. Siz näme edip berýärsiňiz? Wagtynda ýaňy jaýyň düýbi tutulyp ýaňy şoň diwarlar öýrilip başlaryna duýdurjak bolýar. Oňa näme jogap berýärler? Sen kim aýdaşyndan gelip bir de akly öwretjek bolýar. Şoň sözünü vermeli adamlar. Şo dogry aýdýam-ka, ýa näde dogry aýdýam-ka deňeşdirip goýma. Şoň hakykatdan şoň aýdýanyny jany bar bolaýmasyn diýip birazjyk öwrenjek bolmaly. Indi käbir illeşlenmeden özüni alyp barşýan kyýaly. Sen näme haçan geldin aý? Nirden çypdyň aý? Näme üçin bu zatlary burnuňa sokup berdiň diýip aýdylýan zat ünseren nokta sen şahsiýetiňe hüjüm etjek bolýar. Ana şo düýbünden näde dogry? Indi men ýankyň zerurlugyna ýene gaýdyp gelýän. Näme üçin şu zerur? Şu zerurlugy şu hakyky münasip adamy ýüze çykarmak üçin gerek. Hakyky münasip adam näme hilýärde ýüze çykar? Ýöne bir adamy ýa iki adam alyp şeýdip bara,
anha bizim liderimiz ina buna demil dil yetirmeyen bir şeydi peşelle kakı otursan o da hakiki lider bir çıkmıyor. Hakiki lider tankidin bar yerine şolong beriyan vaadalarına analiz verilip şolar doğray diyami, ne doğray diyami. Ne misal şunu aydari. Bir lider deydi mi? Benim 6 ayın içinde verdim Medvedev hakimiyetten bidirer edeceğim. Biz 10 yaştan akçe geçiriyoruz. Aydalı devletin liderler ana şey diye da. Murat Kurbanov. 10 yaştan akçe geçiriyoruz. Tiyada ileçennem prezident arkayın gidiyor diye. Mene diyen dur diyen. Şu dünya tecrübetinde şular yaldat var mı? 2 koşma 2 4 oluyor diyen yale de ettiğin şunu şey diye sorayım. Prezident gidiyor, diktatör gidiyor deyip. Niye de göründü adamı? Onu niye ben etasını ay diyemez? Esaslandırıp bilecek mi? Siz deyip men sonra verip biler mi? Men sonra vermeli. Siz vermeli, halk vermeli. Men siz vereniz yok, sizin yerinizde men veriyen. Indi şonu, şolar yal sonra oları, käbir devleten taraptarlarını öjüktürüyor. Sen ne ayıl sonra verip otuyorsun? Näme üçin sen anamı da kaçıracak bolýan? Anamdan kaçmalı, o da kaçsın şol adam. Eger şo diýen sözünde durup bilmeýän, o da şonu esaslandırıp bilmeýän bolsa, boş wada berýän şol adam. Onu şol adam sizin gözüňizi buluyor. Sizin beyniňizi ýuýar. Boş söz berip, bolmajak zatlar aýdyp. Benim şonu görkezjek bolýan. Şol adamyň aýdýanlagy dünya tejribesinde bir bar zatmy. Şoň diýän zat amal aşyryp boljak zatmy. Ýa-da ýöne howaý söz berýärmi? Näme üçin söz berýär? Eger şoňa arasynda hakykatdan bir real zat ýok bolsa, amal aşyryp boljak zat ýok bolsa, onda näme üçin bu adamlar söz berip otur halka? Kim gaňy bulaşdyrjak bolýar we näme üçin edilýändir? Men şonu size ýüze çykaryp berjek bolýan. Eger kimdir biri şoňa garşy çykyş edýän bolsa, öňünde diktator ýaly alyp barýar. Şoňa dil ýetirmedi. Onda şol adamlara hakykat gerek däl. Şol adamlara but gerek. Men maksadym but paralyga garşy göreşmek. Jurnalist ýokmy? Ya düýeji söz berýän muhammed düýeji. 10 ýaşynçy sentýabr içinde men aýryp berjek. Sonra men sonra bermeli. Siz bereňiz ok, men berýän, siziň adyňyz. Şu boljak zatmy? Düýejim aýdýam, ýok sen niýe anamsızlyk edip diýe halky anamdan gaçyrjak bolýan. Sen beýle sonra bermeli, şo namar sonra diýip men sonra basyp ýatyrjak bolýarmy? Ne düşünüň? Näme üçin ol men sonra basyp ýatyrjak bolýar? Men şu arada da şoňa sonra bermäge hakym bar. 25 sentýabr içinde ne hili esas var. Olama diye halka ayırmalı. Dronla. Sen söz berýän halka ayırmalı. Söz berýän adam sen bolsaň sen ýygyny şonu esaslandyrmaly. Şu halk diýen halkyň häzir halk oturan halk şonu edip biljekmi 3 aýyň içinde? 30 ýyllap etmedi halk şonu häzir näde edip bilmeli. Bir şişdi diýär. Bolýar bir şişipdir. Ha näde bir şişipdir? Türkmenawatda apy pantronla bir şişmedimi? Halk henidem daşarda ýatyp turan adamlar var, bilýärmi şonu? Henidem. Jaýynyň üçüňi düzedip bilmeýän ören adamlar var, henidem. Hiç olar häkimete garşy, hökümete garşy bir söz diýärmi? Ýok diýen ok. Koronavirusdan ana gyrlyp otur. Halk ayaga galýarmy? Häkimetler biz üçin ala diýen ok. Ýok. Merkezi Bank ana $500 geçirmäge ruhsat berýär diýip karar çykardy. Merkezi Bankynyň ýanky kararyny ýerine ýetiren oklar, ýerli banklar. Ine biziň çağılanmaz, oglangy ýylanmaz, daşarykda heniden $500 al bilen oklar. Ýetirini bilen oklar. Görgüler okullarynyň daşyndan işlejek bolup diýerler bolup kötenip berdi. Şonuň enatalary bankyň öňüne baryp häzir talep edilýärlermi? Berdim Muhammedow'a garşy protesta beýledi. Dursun. Ýöne şo ýanky bankyň öz etmeli işini etmeýänligi üçin. Iň bolmany 10 ýaş adam şo tak ýygnanyp bankyň öňünde talep edilýärlermi? Edilen oklar. Onu Berdim Muhammedow'y aýryp biler şu halk diýip garaşar ýaly esas barmy? Esas ýok. Men sizi ne umid etmek üçin aýdýanmy şunu? Men sizi şunu opozisiýany bölmek üçin aýdýanmy? Ýa siziň gözüňizi açmak üçin aýdýanmy? Oýanyň o illüziýadan, ukudan ip şoň üçin aýdýan. Eger sizi uka saljak opozisionerler bar bolsa, ýok uklan gardaşlar haram hyýallyga batdyň. Ananyň şoňa diýip sizi kam hyýallygy terýän bolsa kimdir bir? Bolmajaklary bolýan ýaly edip görkezdi. Men şol adamyň kemçiligini ýüzüne basarym.
Şo suwud edýänçe. Dünya tejribesinden şolar ýalat bolýarmy? Uklap oturan halk bilen 3 aýyň içinde prezidenti aýryp bolýarmy? Halkym uklap otur, menem suwud edip oturýan. Eger men aýdýan häzirki sözümde näme dogrulyk bar bolsa, men ýanky getiren faktlar näme dogry bolsa, ýurdun içindäki halkyň inertligi, siýasy taýdan uka batyp ýatanlygyny men aýdyp oturýan. Şu näme dogrymy? Eger şonu inkar edip kimdir birisi de yalan söz berýän bolsa, huwa söz berýän bolsa, demek erçek gün şoň beren söz üçin ahmyr etjek, şigini işlejek ýene-de. Näme üçin dünýäne maksat iýleşmez çykyş edip nägilik bildirýär, sapara ýa-da halmyrada. Biz garaşdyk diýär, siz söz berdiňiz diýär. Ina 2 aýyň içinde biz ýurdun içine barýas, näme diýäsiz. Indemine işimiz ýol alan ok bolýan, siz bizden ýüze gürüp oturýarsyňyz. Bizim sözümizi dinleýän gerek diýip tankid edýär. Kim günäkär? Ýanky maksat iýleşmeden ruhdan düşmegine. Indem şey edip şigini diýişläp oturmagyna kim günäkär? Öňü bilen maksadyň özi günäkär. Näme üçin? Sebäbi boş sözlere ananyňyz. Bolýa, boş sözlere kimdir bir wada beren bolsa, 2 aýyň içinde biz barýas, wagtlaryň hökümeti şu taýda gururs, giderer, hökman giderer diýip kimdir bir söz beren bolsa, siz öz wagtynda talap etmeli ekeniňiz. Siziň aýdýan zadyňyz amala aşyryp boljak zatmy? Hani konsepsiýaňyzdan çykyş edin. Näde şonu edip bolýar? 3-4 aýyň içinde. Şular ýa diktator ýurdun içinde baryp bolýar. Näde? Kim erçek sizi? Dünya tejribesinde bar zatmy, şolar ýa bolan zatmy? Onda bolmadyk bolsa onda näme üçin siz näme esasında onu wada berýäňiz halka? Diýip öz wagtynda sora bermeli ekeniň. Şo soraglary bermeýän köre-körlik bilen ananan bolsaňyz şolar ýaly wada. Soň aradan bir näçe wagt geçen soňam inne ahmyr diýen bolsaňyz. Bagşlaň. Siziň öz köre-körliginde özüňiz günäkär. İlkinji nowbatda. Ýöne bir opozisiýon ýanky ýaly boş wada berýän opozisiýon liderliginiň jogapkärçiligini aradan aýranok. Haýan iki uju bar. Siziň öz jogapkärçiligiňiz bar, nadanyňyz üçin невежество не освобождает от ответственности дип ortadan bir söýdi bar. Nadanlyk sizi jogapkärçilikden azat etmeýär diýip. Siz nadanyňyz sebäpli bir kanuny bolýan bolsaňyz, ýa-da öz-özüňizi bir yaramaz ýagdaýa, kyn ýagdaýa tede bar edýän bolsaňyz, öňü bilen özüňiz jogap berýäňiz, öz nadanyňyza. Menim şu nadanlykdan çykarmak üçin sizi birazajyk siýasy diskussiýalara çagyrýan, birazajyk tankydy analiz etmeklige çagyrýan sizi. Men şonu görkezýän öz birazajyk şunu öz tejribem bilen, şular men näme üçin şularlar edip berýär. Şu söz adatlygy diýilýän zada sizi ögrünçdirmek üçin edip berýär. Köpüňiz heni edem düşünýäňiz, ýanky ýaly daşary ýurtlara gelip, hatda telewizionyany açyp şu siýasy diskussiýalara da tomoşa edýäňiz. Şu aýlarda näme alyp barýar? Soňra bir sähel tankid edýär, ol ýüregiňiz ýarylyp barýar. Bolmaly zat ýaly garaýaňyz. O bolmaly zat. Şu wagtdan başlamaly, fundament gurulanna şondan gorkmaly. Ol siýasy hereketiň öňüne beýet bolmagy üçin edilen ok, ýene bir gede gaýtalýar. Şu siýasy hereketiň sagdyn ösmek üçin edilýär. Şu taýdaky şo birden bin taba adamlar bar bolsa, şolar ýüze çykaryp şolar çetleşdirmek üçin edilýär. Gorkmaň, bir lider giden bilen ýeri boş durmaz. Hakyky liderler ýüze çykar şoň netijesinde. Häzir tek başlangyjy, siz pikir etmeň, ana iş alınıp barýar, häzir bir ýetip barýar, şol sen ýöňüň aljak bolýan diýip düşünýär käbirler. Ýok. Tek başlanan owan bir iş. Şo maksat iýleşmedi ýaly garaşmaň, bir 2 aýyň içinde hemme öwrüşik bolar diýip. Şoň üçin uzak göreşe taýýar boluň diýip aýdýan. Men geçen gepleşikde men birini aýdypdym. Uzak göreşe çykyrly diýip düşünüň. Şugun bolmasa, ertir bolmasa, bir aýdan, bir ýyldan bolmasa, eliňizi sowatmaň diýip aýdýar. Şoňa taýýar bolmaly, uzak göreşe. Sebäbi köp ýurtlaryň tejribesi şonu görkezýär. Ýyllan 10 ýyllyklaryň dowamynda şolar amala aşyran halklar bar. Ýöne şoňa çydap, şoňa düýel gelip şey diýip iş alyp bardylar. Şoň üçin tankydy analizden gorkman gaýty öz goşandyňyzy goşşok bolun. Şoňa düşünýänlerim köp. Men şoň üçin begenýän. Men hemmeňiz bir aýakdan sürem. Men begendirýän zat şu adamlaryň içinde şoňa düşünýänler bar.
Şoňa da öz goşundyny goşşok bolýanlar bar, şoň üçin yerli ýerden etmeli birazlary. Debatlary gurnamaly. Eger bir lider beýlek lider tanqid edýärmi, tedäýär, opozisiýa içinde bölünşükler. Bölünşük däl ol, bolmaly zat şol. Şoňa begenmeli, bular bir-birini tanqid edip bilýän, begenmeli. Indi şolaň haýtynyň dogry aýdýanlygyny ýüze çykarmak üçin şolary deňeşdirip görmeli. Şo bolmasa wa, häzir bir opozisiýoner beýlek opozisiýonyň götüni ýalap oturan bolsa bagyşlan goýun. Şondan gorkmaly. Şo bir-birine mylaýym sarap şeýdi oturan bolsa şondan gorkmaly. Näme üçin bir-birini tanqid eden gok, näme üçin bir-birine näme kemçilik gokmy diýip şondan tutmaly. Şolaň arasynda konkurensiýa bolmaly. Şo konkurensiýaň netijesinde ne kimiň ynsaplyligi, kimiň çyn ýürekligi ýüze çykýar. A kimiň hem beýinsap niýetler bilen gelenligi ýüze çykýar, şonu çykaryp bolýar, ýüze çykaryp. Şondan hem ýüze çykarmakdan gorkmaly. Netijede hakyky liderler ýüze çykýar, şoň netijede. Ondan uzak görüşe taýýar boluň diýmegimiň näme bilen baglanşykly. Eger siz ne daşyndan, bizin de ýurdun daşyndan aýagymyzy tapyrdadyp, ýurdun içindäki diktatory giderjek bolýarsa. Beýdip ýurdun diktatory dünýä taryhynda hiç açanam giderilmedik. Ýurdun daşyndan aýagyny tapyrdadyň bilen ol ýurdun içindäki näme bir ürkök malmy gidýär ýa. Üstesine häzir ne pikir edip görüň. Häzir şu diktator, häzir şu siyasi opozisiýon herekete öňürenşi gurasa, ay bulan bolmaly zatlaryň biri alyp, ay diýersinler, tapyrda diýersinler, üýri bersinler diýip häzir geleňsizligi gurasa da. Ana şu taýda ýene has görüşüň ullokan bir etapy, ullokan bir seppi diýen ýerde çykýar. Onda bu nädip çekindirmeli? Indi pikir edip görüň, häzir men käbir mysallar getirjek bolýan. Hereket ýurdun içinden başlamaly ýa-da. Şu hereket ýurdun içini hakykatdan bitirmeli. Ýöne ýurdun içine baranda käbir tiýatry tejribeler, käbir ýurtlaryň tejribesi görkezýär. Şu ýurdun içindäki demonstrasiýalaram, galkynçlaram, aňsat şu ýurdun diktatorlaryny aýyryp bilen o köp halatda. Men şunu ýene de sizin illüziýaňyzy, belli bir illüziýaňyzy aýyrmak üçin aýdýan. Ine mysal getirin. Ine Belarusiýada ne Lukashenko ne näçe bar oturýar, 30 ýyldan gowrak bar. Otur şo taýda. Şo bir adam otur. Täwet häkimet ýyllaryna näme şo bir adam otur. Şo diktator henide aýyryp bilen oklar. Ödem näme diýär şo diktator? Demonstrasiýa geçirmäge de ruhsat berýär. Opozisiýaň ýurdun içinde iş alyp barmagyna da ruhsat berýär. Opozisiýaň gaziýetlerim bar. Opozisiýaň öz telekanallarynda çykyş etmäge ýagdaýlarym bar. Ýöne şonu aýyryp bilýärlermi? Henide aýyryp bilen oklar. Ana häzir mine prezident saýlawlary geçirmeli, ýene bir hepdeden gowrak wagtdan. İki saat ýaty garşyjyşyny türmäge bassy. Edeni de oturana. Ýurdun içinde de opozisiýa da bar, demonstrasiýalar hem geçirilip otur. On alternativ on bilen häzir beýasleşik edip, häzir saýlawlara gatnaşyp oturan başga da adamlar bar. Halk olaram bollap otur. Ýöne şonu da şo diktatoryň şo diktatory aýyryp biljeklikleri uly sora bassyn. Indi pikir edip görüň, ýurdun içinde demonstrasiýa geçirmäge ruhsat berip otur diktator. Gorkonok. Belki gorkýandyr, ýöne şoňa mümkinçilik berip otur. Indi beňiz pikir ediň, häzir alag etdiňi teoretik taýdan alyp görüň. Häzir Berdi Muhammedow hem ýurdun içinde de häzir ýol berse. Bolýa geçirip beriň, hatydyň şägiňi şoň içinde şu taýdan sizin eliniňde ýaragalmagy kanun, hukumy ýok diýer. Dogry, kanun taýdan eliniňde ýaragalmagy hukumy ýok. Demonstrasiýa geçirjekmi? Geçirip beriň, ana şu meýdançy goýup beriň diýagatdan ruhsat berse. Biz aýryp bilersimiz şo diktator. Şo soragy lokan soragy. Siz pikir edýän käbir men näme üçin aýdýan? Käbir ýaşlamy pikir edýär, şu taýda bir kuşay goýgyrdyk. Diktator gider öýdüp pikir edýär. Ýok gidenok. Onu ýurdun içine baralyň diýerler. Ýurdun içine ne edip barjak? Bolýan ýurdun içine de baralyň teoretik taýdan. Gyýyrar çykyş eder. Diktator gidenok. Ondan näme etmeli? Näme özümizi atyp öldürmeli? Ýok. Şu görüşüň uzak görüşdigini aňlady. Onun strategiýany ýitmetmeli. Ýol ýerge oturan liderlerimiz ýaly käbir opozisiýonерler ana allyk, ana ýetdik, ana ýertisen gidýän, ana sizi seni hat suwda berer salkara ruduna zadna diýip şu populistik lozunglar bilen gyýyryp otur. Şeýdip diktator agdaryp bolmaýanyna düşünüň diýjek bolýar.
şolar ýaly boş lozunglary men häzir tankyd etsem, şo tankyddan gorkmaň diýjek bolýar. Siziň gözüňizi açmak üçin aýdýan men şonu. Siziň syýasy but paralara öwürülmediňiz üçin aýdýan şonu. Şoň üçin syýasy analiz etmekden, tankyd analiz etmekden gorkmaňda sagdyn debatlary gaýta ýola goýup kimin kimdigini häzirden biz seljereliň hakyky liderleri ortağa çykaralım. Şoňa kömek ederiň. Şoň üçin ente bu prosesiň ýaňy başlangyjy. Şu prosesde häzir bir dogry söz azatlygyny dogry ýola goýup bilsek, tankyddan gorkmasak, hemme zat öz-özünden bolýar şol. Hakyky gerçekden bilen ortağa çykýar. Şunu bölünçük diýip düşünmeýän. Şunu hapadan taplanmak prosesi diýip düşünün. Yine de öyle diýen şu prosesi, şu tankydy prosesi, söz azatlygyna hapadan taplanmak üçin gerek bolan zerur proses diýip düşünün. Iňinde şu proses. Bilen hemme ýerde dünýäň demokratik ýurtlarynyň hemmesinde ulanylýan proses şu. Ne şoň üçin meni ruhlandyrýan zat şu prosesde öz goşundyny goşşok bolup öz pikirini aýdýan iýleşlemez bar. Ha menen haýyş edipdir Mert Batyr diýip özüni atlandyran bir iýleşim ýakyn bir kommentariýada bölüminde ýazdy. Şonu men okap bermekçi. Ýene bu iýleşimde men hemme pikir bilen men alalaşýan ýemok. Ýöne şu öz pikiri bar. Tankydy pikir bar. Şondan hem gorkanok. Şunun opozisiýada bölünşik döretmek üçin aýdanok şu iýleşimi. Şoň işini dogry ýola goýmak üçin, şoň işini gowulaşdyrmak üçin aýdýar. Şonu ýaly düşünün, gaýrat edin. Ne şu iýleşimi näme diýär? Bilşiňiz ýaly opozisiýa liderleri biri agdybirlige çagyrýar. Ýöne özleri bolýan, it bilen pişik ýaly, bir-birine düşman. Olar şey dip haýty kelleleri bilen biri agdybirlige çagyryp, soňam Türkmenistany azad edip bolar diýip pikir edýärler. Bu boljak zat däl. Oturdulan bagyň nahalynyň göwürmek üçin ilki bilen ol ýere kökürmeli. Şondan soň onuň miýe getirmegine garaşyp bolar. Bizim opozisionerlerimiz bolsa, çüýren kökden miýe aljak bolýan sowatsy daýhana meňdeşlikde özlerini pes alyp barýarlar. Dillerini aýtmasalaram, ular öz aralarynda häkimiýet üçin bäsleşdik gurnaýarlar. Şol bähwidem ular adamlaryň hukuklarynyň has öňde tutýarlar. Özlerinden sorasan bolýan olar muny boýuna almadylar. Ýöne eýem suwutnamalar ýüze çykyp otýar. Olardan hiç biri biregi agdybirlige çagyranok. Üstesine ýyllaryna düşýän halkam köseýärler. Men politik däl. Ýöne men bir zady bilýän. Ýagny liderler birikmese halky birikdirmek mümkin däl. Şunu düşünmek üçin ullukan bir bilim gerek däl. Sebäbi güýç ilki bilen kökden başlamady. Emma bular Türkmeniň orta asyrdaky hanlyk oýunlaryny oýnaýarlar. Arada yeni halk kötenýär. Şolara aýdym, birik meseleler hiç bir maksada yetmek mümkin däl. Eger kimdir biri bu mümkin däl diýen bolsa, ýani şolara aýdym, birik meseleler hiç bir maksada yetmek ýok. Eger kimdir biri bu mümkin däl diýen bolsa, bu ýalan sebäbi birleşmek meselesini ýöne koýdatlardan başlap bolar. Şu birleşmegiň mümkin däldigini aýdýan bolsa, diýär bu ýalan niýe? Sebäbi birleşmek meselesini ýöne koýdatlardan başlap bolýar. Meselem, şu wagtky aktiv liderler bile oturup esasy maslahatly efirde halkyň öňüne geçirip bilerdiler. Diňe şol ýerde kimin halka gulluk edip etmeýänligi belli bolar. Diňe şol ýerde adamlar öz niýetlerine görä belli bolarlar. Eger olaryň arasynda opozisiýanyň birleşip hereket etmegini islemeýän adam bar bolsa, ana şolam öz bähwidini arayan adamdyr. Beýle adam halky diktaturadan azad etmek däl, häkimiýeti el almak isleýändir. Bu diňe meň pikirim däl, bu köpçüligiň pikiri. Ýa-da aýdaly näme üçin şol häzir izolýatorda oturan gyýda kömek etmegiň jogapkärçiligini bularyň hersi özünden aýyrjak bolýar. Şolara aýdym. Bize, ýagny halka güýçli tupanyna ýapyşar ýaly kök gerek. Bide boş howaý gurumlar gerek gelip iýleşimi Mert Batyr diýip atlandyran iýleşimi ýarypdyr. Ine şunu biz opozisiýa bokatmak, hapatmak diýip düşünmelim ýa-da şu taýda hakykatdan bir pikirlener ýalyp zat bar diýip düşünmelim.
Oy bu öz şahsi pikir bolsun. Oy şu hatın içinde, şu yalan hatın içinde ne doğru dağıtlar bolsun. Benim köp dağıtını alalaşam yok yöne. Şu illeşimiz öz garayışına idea da şunu halkı pikirlendirecek bolýar. Şu meselelerin tögörügün. Dogry diýär. Pikirlenmeli. Belki hakykatdan hem şu kömek eder ýanky hatlar, şular ýaly hatlar kömek eder. Käbir zatları düşünüp bilmeýän ýörende adamdy belki şolar düşündirir. Täbi köp zatlar barda pikir emedem-de. Şoň üçin pikir etmeli. Yine bir illeşimi aýdýar, pikirlendirýär, başga bir mesele barada. Olam opozisiýon liderleri tankydy diýär. Özüni adam bedibatlaryny illeşimi aýdýar. Opozisiýa diýip özüni tanadýanlar soňky wagtlar adamlara ýüzüňi açyp burlaýan diýerler. Siz heleçede ýok diýerler. Bary ýogy 200 gram etini artykmaş diýip burlaýanlar bar. Bularyň aýal maşgalalara nähili hormat goýanlyklary ine şu ýerden belli bolýar. Eýsem demokratiýa diýenler inni şu bolmaly. Bir tarapdan olar demokratiýada aýal erkek deň bolmaly diýerler. Beýlik tarapdan hem siz heleçede ýok, aýalçada ýok diýip aýal jynsyny erbet manyda ulanyp aýallary göýe Türkmenistanyň raýatlary däl ýaly edip olary ýöne bir zat ýaly edip görkezýärler. Adamlaryň ýüzüni açmakda da manipulasiýa ulanmak bu meseleni adamlaryň öz erkine çözmegine ruhsat bermedlikdir. Eýsem şu da demokratiýa minni. Gynantakda käbir opozisiýa liderlerimiz özlerini hut şeýle alyp barýarlar diýip özüni adam bedibatlaryny illeşimi diýär. Eýsem şunu edýän bellikleri, ýanky şol siz heleçede ýok, aýalçada ýok diýip edýän çykyşlary wagtlar käbir liderlerimiz. Şunu edýän bellikleri yerlikse bellikmi? Şu meseleler barada biz pikir etmeliämi? Debat gurulmalymy? Tankyd analiz etmeliämi? Elbetde etmeli. Şunu öňüni aljak bolmaklyk, şular ýaly tankydyň, şular ýaly diskussiýalaryň öňüni aljak bolmaklyk, özüňi diktatoriýal alyp barmaklyk, şoňa düşünün. Söz adatlygyny basyp ýatyrjak bolmaklyk. Şoň üçin indi bir illeşimi aýdýar. Biziň häzirki görüşimiz diňer haýtadyr bir diktatora garşy görüş däl. Şu diktator ýüze çykarýan rejime garşy görüşmeklik diýip düşündirýän özüni Andrey Ivanoviç diýip adlanýan bir illeşimi ýadypdyr. Men şoň haty bilen hem şurky ýepleşigimi jemlemekçi olay diýär. Gurbanly Berdimuhammedowyň gideni bilen halkyň ýagdaýy gowlaşmaz. Dogry düşünin. Biz haýtadyr bir diktatora garşy däl, diktatura rejimine garşy görüşmeli. Ýagny bir kinony döretmek işine bir näçe adam gatnaşýar. Senariýanyň aktary bolýar, rejissöri, operatory, kompozitory we beýlikleri bolýar. Ondan soň başrollardaky artistler we epizodlardaky artistler diýen düşünje bar. Başrolla biz häzir diňe Berdimuhammedow görýäris. Başrollaky şol artisti çalışmak diýmek, onuň ýerine başga artisti belläp, şol bir kinony surata düşürmegi dowam etdirmegi aňladýar. Şonuň üçin biz diktator rejiminiň aktorlaryny, rejissörlerini, operatorlaryny, kompozitorlaryny anyklamaly we şolary sahnadan aýyrmagyň aladasyny etmeli. We diňe bir diktator däl, diktator rejimini kökü damary bilen ýok etmeli diýip illeşimi özüni Andrey Ivanoviç diýip adlandyran illeşimi aýdýar. Ine biz näme aladasyny etmeli? Biz şu diktatorlyk rejim diýilýän zadyň näme dip emele gelýändigini düşünmeli. Diňe bir diktatorny şana alyp oturmaly däl. Şoňa şert töredýän seredany öwrenmeli, şolar ýaly seredan. Şolar ýaly ýagdaýyň täzeden döremezligini öňüne almaly. Şoňa alamatlaryny siz häzir käbiriňiz şu wagtdan döretjek bolýaňyz, şolar ýaly seredany. Ana men şoňa garşy. Men jurnalistlik işimem şoňa garşy. Şoň üçin gelin pikirleneli. Gelin tankydy diskussiýalardan gorkmaly. Şular diňe sagdan opozisiýaň döremek üçin gerekdir. Sagdan opozisiýaň. Ham hyýal opozisiýaň däl, sagdan opozisiýaň döredilmek üçin, şoň ýüze çykmak üçin iň zerurlatlaryň biri. Söz azatlygy, tankydy analizler hem diskussiýalar. Şu wagtda kimden nähili pikir bar bolsa, ýa men pikirim bilen alalaşmaýan bolsaňyz, maňa hat üstülen ýazyp bilersiňiz, kommentariýada da ýazyp bilersiňiz. Ýöne ýazýan zadyňyzy medeniýetli, terizde özüňize hormat goýup, hem öz garşydaşyňyza hormat goýup ýazjak bolun.
adamın şahsiyetine değmen, öňkaýjyşmaýaly pikir bilen pikir çakışdyrjak bolar. Ana şolam feodallygyň iň bir fundamental prinsipi, demokratiýaň iň bir fundamental prinsipi. Ona şuňlukça ünferip dinleýänimiz üçin köp sag bolun. Geljekki duşluklarda görüşýänçik.